Çelekenne 5 daşowlu işçi bir maşgalanyň hojoýuny araga gidenne öý wiketini pyçaklap gyzyny zorlapdyr. Munun bir hepde odol Balkan welaýatynyň Hazar şäherine 5 sany guruluşykçy kämillik ýaşyna ýetmedik 17 ýaşly bir gyzy zorlap, onuň ejesini pyçaklap öldüripdir. Häzirki wagtda polisiýa gullukları jenaýata baş goşan o aýdylýanlaryň ikisini tapyp, guman edilýänleriň beýleki üçsini gözleýär. Bu barada Adatlygyň Türkmenistanyňky ýagdaýlardan habarly Çeşmesi polisiýa gulluklarynyň işgärlerine salgylanyp 25-nji iýulda habar berdi. Çeşmenin maglumatlaryna görä jenaýatda guman edilýänleriň Daşowut welaýatynyň Hazar şäherine hususy jaýlary rejeleýiş ýagny remont etmäge gelen guruluşçylar duga aýdylýar. Çeşme Daşowutly işçileriň Hazar şäherindäki bir hojuluk bilen olaryň jaýyny rejelemek üçin dilden şertnama baglaşanyny habar berdi. Gurrungy gidýän guruluşçylar remont edýän jaýlarynyň maşgala başysy ýagny öldürilen aýalyň adamsy bilen oturup spirtli içki içýär. İçki uturandan soň olar pul çykaryşyp öý ýetini arak almaga uğradýar. Maşgala başı hususy dükanlarda arak satmak gadagyn edilen soň öýden ortak hasap bilen 1,5 kilometr aradaşlykda ýerleşýän döwlet dukanyna arak almaga gidýär diýip Çeşme aýtdy. Ol gurrungy dowam edip maşgala başı öýden çykan wadyna ýyzda galan işçiler öýüň 17 ýaşly gyzyny çolo otaga çekip başlaýar. Muny gören öý wiketi gyzyny halas etmek üçin olaryň arasyna düşýär. Päli öý wiketini şol ýerde pyçaklap öldürýär. Soňra 5 daşowly işçiniň hemmeti 17 ýaşyň içindäki gyzy bilen jinsy gatnaşyga girýär diýdi. Öý ýeti gelmän käde işçiler dargaýar. Olaryň kimdiginden bilen ok. Bir bilýän zady olaryň Daşowutdan gelen oglanlar dugy hemde olaryň atlary. Öý ýeti şol maglumatlar boýunça polisiýa ýüz tutýar. Onun aýaly pyçaklanyp öldürildi, merhum boldy. Gyzy bolsa 5 adam zorlan soň özüne gelmäni ýatyr diýip Çeşme aýtdy. Polisiýa işgärleri soňky 2-3 güniň dowamynda geçiren gözlük işleriniň netijesinde gyzy zorlandyr diýip guman edilýän, ýagny öý wiketini pyçaklandyr diýilýän 2 adamy tutýarlar. 5 adamyň üçüsini häzir hem ele salyp bilen oklar. Olar ýygyna Daşowutda dolanypmy ýa-da bolmasa şäheriň başga ýerlerine bukulýarlarmy ol belli däl diýip Çeşme bellidi. Zorlanýan gyzyň ýagdaýy erbet, Çelekeniň kiselhanasynyň lukmanlary özleriniň güýjüniň ýetmejekdigini hemde zerur bolan däri dermanyň ýokdugyny nazara alyp, hassany Çeleken şäherinden 130 kilometr daşlykda ýerleşýän Balkanawadyň kiselhanasyna getiripdirler. Aýtmaklaryna görä şol gyzy özüne gelenmişin ýöne arasynda ýene-de huşuny ýitirýär diýýärler diýip Çeşme bellidi. Azatlyk radiosu bu jenaýet işi boýunça maglumat almak üçin Hazar şäheriniň polisiýa departamenti bilen ýa-da Hazar hemde Balkanawat şäherleriniň hassahanalary bilen habarlaşyp bilmedi. Çeşme ýerli ilata salgylanyp şeýle jenaýatçylykly hadisalaryň şäherde seýrekde bolsa gaýtalanyp durýanlygyny aýtdy. Türkmenistanda edilýän jenaýatlaryň sany boýunça statistik maglumatlar el ýeterli däl. Şeýle maglumatlar barada ýurdun media terişdelerine de dil ýarylmaýar. Azatlyk radiosu mundan ozal may aýyna Türkmenawat şäheriniň 7-nji mektebinde ýokary klas okuwçylaryň arasynda bolan pyçaklaşmada öldürilen okuwçy barada habar berdi. Şeýle-de Azatlyk Türkmenawat şäherine talaňçylyk edýän mektep okuwçylarynyň ibaret garakçylar barada aprel aýyna habar berdi. Yerli synçylar şeýle jenaýatlaryň ýurtdaky ykdysady krizisiň sosial krizise öwrülýänliginiň ilkinji alamatlaryny tasdiklaýar. Jemgyýeti öwrenjiler diýdim-dowr rejimleriň basyşy astynda ýaşaýan jemgyýetlerde adaty raýatlaryň köplünç halatda jenaýatdan çetde durmaga meýilli bolýanlygyny aýdýar.